Şu işe başlamakaň bir maslahat bereýin. Aýdyber agam. Sen şu işe başlamakaň başlaňdan soňam bir birinji bilmeli zadyň näme diýsene? Hawa. Başlygyň iş otagy. Başlygyň iş otagy nirde ýerleşýär? Ikinjiden, başlyk nämäni gowy görýär? Düşündiňmi? Düşündim, düşündim. Düşündim. Ýa, agam. Näme boldy how? Nemele, agam men tans oýnaşyma başlygyň göwnüne ýetdim gana. Äý, göwnüni tapjak bolup gara suw bolup tans oýnadym-ow. Özüm öýlenemde-de beýle tans oýnan däldirin. Eý, iň bolşuň nähili? Kim o öýlenende özi tans edýär? Dogan-garyndaşlar, dost-ýarlar tans edýär. Onsoň ik sapar ziňk-ziňk edip bökdüm diýip ýaňam öwünjeňlaý. Elde ziňk-ziňk edemok, ýüregim bilen oýnadym agam. Hany ol oglana seret, howlujyk. Şoň hereketlerine seret. Düşündiňmi? Geliber. Kim? Ine birinji bilmeli zadyň. Başlygyň iş otagy. Nätdiňaý? Hawa. Ana. O ýigit hakyt tans oýnap gelýämi? Aýtdym-a-how. Şu ýerde aýdym aýdyp bilmeýänem ýok, tans edip bilmeýänem. Hemmesi aýdym, tansyň astynda işleýärler. Be. Biziň başlygymyzyň gapysy bar-a. Aýdym-sazyň heňini özi açylýar. Nätdiň-aý? Nätdim? Käbir edaralarda başlygyň ýanyna barmak, başlygyň gapysyny açmak kyndyr. Hawa. Ha, bu bolsa öz-özi açylyp dur. Bagym, onsoň gapyny başlygyň hakyt özi açýarmy? Düşündirip otyryn-a, ho, aýdym-sazyň heňine, çäýnegiň, käsäň jyňňyrdasyna açylýar. Aý, nätdiň-aý? Hiç zat edemok häzir görersiň. Indi maňa saklap duruň. Beý-be, agam. Käseleň owazyna gapyň öz-özi açylyp ýapylaýýamy? Hawa. Beý-be! Giňdir dünýä, giňdir dünýä diýleni agam. Beý-be! Bir köçäň ugrunda ýaşabam ýörsem, men beýle-beýle syrly zadyň bardygyny bilmändirin-eý agam. Eý, inim, hiç zady geň görme. Menem işe gelemde ilki şoň ýalydym. Erte geň görjek zatlaň köpdür. Eý agam, saňa sataşanyma bolaýypdyr. Ýogsa bu ýerik gelip gapysyndan bu syrlary bilmän bosagasyndanam yzyna gaýdardym. Men seň gadyryňy bilerin agam. Bor, bor. Ýok, sözüm sözdür agam, iki esse edip gaýtararyn. Üýşmeleň bolar, üýşmeleň bolar, ne maradaň bolsa menden biter agam, arkaýyn bolaý. Bormy? Gadyryny gaty bilerin. Şu sözüň gaty gowy söz-dä. Şeýlemi? Sen nime? Men başlygyň ýanyna girip çykaýyn. Hawa. Seň meseläňi çözeýin. Hawa. Ýöne saňa ine birinji ýumuş. Şu taýda otur. Hiç kimi goýberme. Başlygyň ýanynda adam bar diý, bolýamy? Hä, düşnükli agam. Bolýa. Düşnükli. Bol gaýrat. Hiç kim girmez, arkaýyn bolaý. Meseläni çözseň bolýa. Ýaşuly salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Nirä? Başlygyň ýanyna. Bolanok. Näme üçin bolanok? Sebäp bärde inim ykbal çözülýär. Men geljem size aýtmadylarmy? Gynansagam aýtmadylar. Onda özlerinden görsünler. Men gitdim. Inim bagyşlaň siz kim? Men şu ykbal çözýänlerden-dä. Aý nätdiňiz-aý? Hawa. Inim bagyşlaň tanamadyk sylamaz diýipdirler. Giräýiň, giriň, giriň. Geçiň. Näme? Tanamadan kyn-da, nätjek? Agam nätdim? Girişimi gördüňmi? Näme-ow, girmez öýtdüňmi? Giripdir-ä. Gapyny özi açyp talandyr-a. Aý, gaty ynanjaň oglan-ow, şeýle bir sada. Gandym jan, bu dünýede biri ynanjaň bolýa, biri aldawçy bolýa, şeýtmeseň bu dünýäň gyzygy borm-ow. Onyňam dogry. Biz gaty degişýän bolaýmasak şu oglan bilen. Hany şuny ýene bir gezek bir synap göreýin men. Barla. Näme üýtgär öýtýäňmi? Üýtgär. Bar onda, synap. Bolýa. Näme agam? Başlyk razy boldumy? Gol çeken, çekdim kagam. Eý, nähili adam ekeni? Eý, gidemde bar-a. Adam diline düşündik gitdimi? Inim, adam içine girmesin. Hawa. Men başlygyň ýanynda boljak diýdim. Biri başlygy sorasa-da ýanynda adam bar, mesele çözýärler diýip aýt diýdim. Diýdimmi diýemok. Diýdiň. Näme üçin ýakyn goýberýär? Nirden geldi ol göz agyrysy ýaly bolup? Nirden geldi? Näme üçin ony içine salýar? Bana ba näme boldy, näme boldy? Başlygyň gan basyşy geldi. Nätdiň-aý? Hana, gözüni mölerdip, gözüň içine seretýär eşek, gahardan ýaňa has-has edip. Agam, lukman çagyraýyn? Gerek ýok lukman-ow. Aý, Eý, ýaňy barar-ow. Sen ykbalyňy çözüp barýardy. Sen arzaňa bar-a, gol çekjek bolup, eline galamyny aldyň welin bar-a, girip-de, göz agyrysy ýalyp, ýalp-ýalp edip. Sypatyny bir hili gördüm ömraý. Ykbal çözýän diýse ynanyp goýberäýdim, aldap dur-da diýme. Çagyr bäri. Uçuraýyn. Näme adamlary aldap ýöreýäň? Kim ol ykbal çözýän, kim ol-ow? Ol öň näme çagyr bäri diýip näme meniň hyzmatkäriňmi? Dogumlyrak bol-how. Bo. Häzir bar-a. Hawa. Otur aşak. Şu gapa bir adamam goýberme. Düşdüňmi? Bor-a. Men o seň ugrundan gaty ýörün-ä-how. Seni işe aldyrjak bolup ýörün. Sen arzaňa gol çekdirjek bolýan. Ýöne bir adam girse gaty görme. Eşitdiňmi? Gadyryny bilen. Kim gelse. Düşündikmi? Düşündikli agam. Özüň gadyryny bilen agam. Şu gezek adam sarsaň gaty görme. Bor. Bir gaýrat et agam. Inim, hany beýleräk düş, şu gapyny açaly. Aý, şu oturan ýerinden süýşmez agam. O näme üçin-ow? Näme üçin şol-la? Men şu ýeri geçibilýärmi, geçibilemokmy? Senden bäri gereklimi? Men örän gerekli bäri. Şeýlemi? Hawa. Gerekli bolsa senden gereklilerem bärde otyr. Özleri tapar agam, otur şu ýerde nobatyňa garaşdyr. Näme? Hut şeýle. Otur özleri taparlar. Otyr-a birine nobatyna garaşyp. Alyň, noş bolsun. Siz üçin taýynladym. Ýok, sag boluň. Wiý, näme üçin? Alyň-da. Ýok, içesim gelenok. Men getirdim diýip içesiň gelenokmy? Mümkin. Näme, men muny yzyna alyp gideýinmi? Aýlabel, belki içjek tapylar. Men senden bir zat haýyş etsem bolýamy? Hawa, aýdyber. Onda şuny eliňize alyň. Näme üçin? Alyň, ondan aýdaýyn. Indiki sapar size kofe hödürlemek kelläme gelende, jogaby nagt bolar ýaly şuny depämden guýuň. Näme? Jaň etmek bolýandyr-a ýa oňam nobaty barmy? Nirä jaň etjek bolýaň? Nirä? Tanşyma? Tanşyňa bolsa bolýa. Bärik bolanok. Arkaýyn bol. Men öz nobatyma garaşaryn. Nobatyňa garaşman bökersiň-ä. Be! Näme be? Körüň hasasyny bir gezek aldyrýar, agam. Gaharym gelse men ýaman erbetdirin. Baý-bow. Gelşiň ýaly uçarsyň şu ýerden. Onda gaharlanmajak bol-ow. Bolanok-da, agam, bolanok. Ýaňam başlyk meň arzama gol çekjek bolup durka, göz agyrtýan biri peýda boldy-da, meni aldap girdi oturyberdi. Haýsy başlyk? Ine şu başlyk. Indem şu başlyk ýaranokmyş. Kellesi agyrýar, gol çekmäge-de ýaranokmyş. Haýsy başlyk ýaranokmyş-ow? Näme gulagyň agyrmaý? Ine şu başlyk. Beh, o nähiliräk adam ol? Gaty gowy adam. Ýok-how, men senden daşky sypatyny soraýan, nähili adam diýip. Sypatam gowy, özem gowy. Başlygyň ýanynda äýnekli biri barmy? Äýnek. Oba. Özem gaty gowy adam. Tüýs gadyryny bilýän adam şol. Şu wagt şu başlygyň ýanynda içerdemi şol? Hawa. Näme üçin soradyň? Aý, gowy adam bolansoň soraýdym-da, gowy adamyň soragy köp bolýar-da. Hawa. Maňa meňzeş başlyklar biri işgärlerini daşdan ýygnap degişme aýtýarmyş. Başlygyň degişmesinden soň hemme kişi içini tutup gülýär diýeni gandym ýaly bir gülmän otyr diýýär. Be. Oň ýanyndaky gapdalyndaky dürtüp, Eý, başlyk, degişme aýtýar, sen näme üçin güleňok diýse, men işden gitmek hakdaky arzamy ýazdym, men näme üçin güleýin diýýän. Aha. Alýo, nirde sen? A, aşhanada. Käşir dograp otyr. Gurban! Haw. A, käşiňi äkelsene. Bardym, bardym. Ynha, me, al käşir. Käşir uşajyk dograň, how, iri bolmasyn. Bolýa, köpüräk dograň diýýär başlyk. Neme, uşagrak dograrys, hökman ederis. Siz sag-aman bardyňyzmy? Baranyň bar bola. Men öýe gelip açar tapamok-a, how. Sen, gandym, Gurban dograr käşiri. Sen bary şo ýerde seretsene, meň maşyn goýýan ýerimde açarym gaçmadymyka? Özem tapdyňam jaň et. Hökman taparys başlyk. Tapdygymam jaň ederin başlyk. Arkaýyn bolaýyň. O taýynam aýlanarys. Gözläris, bor, bor. Näme? Gelýän diýýämi? Ýok, gelenok-laý. Açaryny goýup gidipdir, nirde goýanyny bilenok. Açary gözläp tapyň diýýär. Bolmasa meň maşyn goýýan ýerime baryp serediň, şu tak gaçan uraýmasyn diýýär. Gülüm saňa seredip, Gara gözüm doýmady, Gara gözüm doýmady. Ahmet, şadyýanrak aýdym aýdaý. Wah, maňa galsa, gülüp aýtjak, böküp aýtjak, ýöne ýürek edenok-da. Aý, käte mende-de şeýle bolaýýa. Näçe ýalbarsalaram, yzga niýetlenen suwdan içip bilemok. Şeýlemi? Onda saňa suw hödürleýän oglan ýoluň aňry ýüzündäki dükandan getirip berse, içermiň? Elbet içerin. Ana! Mesele çözüldi öýdýän. Süýş agam ony. Süýş! Süýş, hol çaltrak. Edepsiz adam ekeniň. Dursana oý. Bak terbiýe meselem ýoş ol. Terbiýäň ýok eken eýni. E terbiýesiz ösendigiňi bildirip dur-da. Näme etdim men? E mundan beter näme etjek how? Şu edarada ilkinji zat bar-a, tertip-düzgün. Şu tertip-düzgün başlygymyzyň iň gowy görýän zady. Hawa. Dogry dälmi? Adam bolmaly-ow, adam bolmaly. E näme nobatsyz göni girip gitdiň? Näme öz öýüň bor oglu? Ýok. O näme girip gitdiň? Saňa erneneksiz ulanan terbiýesiz ösen diýerler. Adamlar alla girdi-ow. Dogrudyr. Bolmaz-ow, utanarlyk. Başlygyň gahary geldi. Sylanyş ikitaraplaýyn bolmaly-ow. Seni güler ýüz bilen garşylady. Syla-da başlygy. Hormat goý. Dogry aýdýaň gandym. Dogry aýtýandyryn men. Sylanyş ikitaraplaýyn bolmalydyr. Agam sen päsgelberme nobatyňa garaş. Dogry. Düşündirip otyr, nobatyna garaş. Dogry. Nobatyna garaş. Başlyk, dur. A, a. Ýa tabşyrsyn diýýär, nobatyna garaş diýip otyr. Eý, bir aç gürlemän duraýsana. Neme, başlyk, men bar-a, siziň iş otagyňyzdan siziň maşynyňyzyň açaryny gözledim. Gözledim, tapmadym. Belki ol nemededir ol. O maşyn goýýan ýeriňiz bar-a? Belki şo ýerdedir. Men şo ýerlerini hem gözleşdireýin. Bormy, başlyk? Indi tapsam äkelip beräýerin, bormy? Başlyk menem gözledim açaryňy oňa tapmadyk-da içinden. Indi daşyndan gözläýmesek. Oturay. Näme ogul on adam bor gözlär ýaly näme ol. Özüm gözlärdim taparyn-a başlyk. Bolýamy? Bor. E agam, nähili nähili bollaý bu? Hä. Ýaman başlyk köpeldi-ow. Ha? Gelen başlyk bolup dur-a, bolmaz-a. Agam bäri gel. Gandym bärik gel. Saňa diýýän, saňa diýýän, bäri gel, bäri. Gel bärik. Ho, ho, başlyk. Düşünşä muň bilen. Agam, ýaňky meseläni çözdüler, ho. Ha? Näme Meseläni çözýän başlygyň ýanyna baraly-la, ho. Bizde ýekeje başlyk bar, olam Haýtmyrat Durdyýewiç. Onda bu kim? Bu başlyk. Kim bar taýda? Kim Aý, bar? ho. Meň arzamy eltiren başlyk kim? Ýa başlyk bilemzok, ho, sen düýşüräk. Ýok, menden beýdip sypmarsyňyz siz. Men gelip siziň öňüňizde tans oýnap berdimmi? Diýen zadyňyzy edip berdimmi? Aňymda heýgelek bişirip berdimmi? Bu zatlaryň hözirini men görmän gitmeýän. Ýazylan arzamy gol çekdirjek. Gol çekdirjek diýdim, gol çekdirer. hiç zatdan habarym ýokdur. Özi gidipdir, özi goýupdyr. Şony ejeňe aýt bolýaň, meň habarym ýokdur. Men hiç zatdan habarym ýok. Bolýa, bolýa. Alýo, eje, kakam ýene rugsatsyz işden gidipdir.